Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 31-nji maý hepdeniň tiýşembe güni. Habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdi Walfarýaryn. Şuňky programmamyzda Amnesty International guramasy Owganistanyň içinde konfliktin gaçyp göçen adamlaryň sanynyň soňky 3 ýylda 2 ete köpelip 1 millionyň geçenligini aýdýar. It's really people who have sort of been forced away from their home by one basic situation. Aşgabatyň Gaza etrapçasynda onlarça ýaşaýyş jaý ýumrulýar. Bunlar gurrun ýan territoriýanyň Selimnaya da Kuchayev köçeleriniň uğrunda ýerleşen onlarça jaý ýykylýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Soldan Açylowanyň internet aragatnaşygy kesildi. Elbetde bu meniň işim bilen bagly geçirildi diýip men hasap etdim. Şuň biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp boluň. Siriýada gozgalaňçylaryň elindäki Idlib şäherinde ortaýatyň amalasyryň bolmagy çak edilen howa hüjümlerinde azyndan 20 adamyň wepat bolanlygy habar berildi. Siriýada adam hukuklaryna gözegçilik eden guramanyň 31-nji maýda aýtmagyna görä, giýje amalasyrylan howa hüjümleri şäheriň ençeme böleklerine zarba urupdyr. Zeper ýeten binalaryň biri keselhananyň gapdalynda ýerleşýär. Wepat bolanlaryň 7-si çağılar diýip guramanyň müdiri Rami Abdurrahman aýtdy. O katyşygy beş etmek barada fevral aýynda gelinen alalyşykdan soň bolan iň güýçli bombaly bu hüjümüň pedalarynyň sanynyň ýene köpelmegine garaşylýar. Halat edijiler Idlibde giýjanyň dowamynda işläp ýöpat bolanlary gözlediler. Olar ýumrulan binalaryň harabalyklarynda aman galan adamlaryň birnäçesini şol sanda bir çağany tapdylar diýip Idlib şäheriniň Grajdan gorugy boýunça edarasy öz Facebook sahypasynda habar berdi. Idlib şäheri we vilayaty gozgalaňçy toporlaryň şol sanda Al-Qaida bilen baglanyşygy bolan Nusra frontunyň galasy hasaplanýar. Ortaýatyň howa güýçleri Siriýada prezident Başar al-Asadyň gozgalaňçylara garşy alyp barýan görüşini goldamak üçin geçen ýylda ýerleşdirildi. Talibanyň söwüşçileri bolmakda guman edilen hüjümçiler Demirgazyk Owganistanda gara ýolda buky gurup adamdan 13 adamy öldürdiler we 30dan gowrak adamy zamunlyga aldylar. Owgan resmiýetleriniň aýtmagyna görä 31-nji maýda irden söwüşçiler Gunduz vilayatynyň Aliabad etrafynda 6 sany awtobusy saklapdyr. Gunduz vilayatynyň gubernatory awtobuslarda 200 çemet adamyň bolanlygyny we 30dan gowrak adamyň zamun alynanlygyny aýtdy. Owgan resmiýetleri wepat bolanlaryň sany 13 we 18 adam aralygynda diýip habar berýärler. Ýolakçylaryň taýyklaşdyrylmadyk sany zamunlukdan boşadylypdyr. Yerli owgan resmiýetleri hüjümde Talibany aýplaýarlar, emma bu söwüşçi topur hüjüm barada entek çykyş etmedi. Türkiýe Germaniýanyň Osman imperiýasynda ermenileriň gyrylmagyny genotsid hökmünde ikrar edýän rezolýusiýany kabul etmegine garşy duýduruş edip 31-nji maýda çykyş etdi. Şu hepde Germaniýanyň Bundestagynda bu barada ses berişliginiň geçirilmegine garaşylýar. 1915-nji we 1917-nji ýyllarda 1,5 million ermeniniň Osman türkleri tarapyndan gyrylmagyna köp taryhçylar 20-nji asyryň ilkinji genotsidi hökmünde seredýärler. 20den gowrak ýurt ony genotsid hökmünde ikrar etdi. Germaniýa ikrar etmedik hem bolsa häkimet başyndaky koalisiýa bu arada rezolýusiýany teklip edýär. Türkiýe Germaniýa bilen gatnaşyklarynyň çylşyrymly pursadyna gabat gelen bu ädime garşylyk bildirdi. Konfliktin gaçyp öz ýurdunyň çäginde göçüp ýaşamaga mejbur bolan Owganistanlylaryň sany şu ýyl 2 artyp 1,2 million adama ýetdi diýip Amnesty International guramasy habar berdi. Londonda ýerleşen adam hukuklaryny goraýjy toparyň soňky hasawatynda görkezilen sandan daşary ýene 2,16 million Owganistanlynyň ýurdun daşynda bozgun bolup ýaşaýanlygyny aýtdy we bu görkezijileriň soňky 40 ýylyň dowamynda Owganistanda takmimden her bir maşgalanyň öz öýüni terk etmek bilen bagly ýagdaýy baştan geçirenligini aňladýanlygyny bellädi. Hasawatda ýurdun içinde göçürilen adamlaryň zerur ýaşaýyş şertleriň azyny we soň medisina kömeginiň ýetmezçiliginden mätäçlik çekýänligi şeýlede bilim almak hemde işe ýerleşmek ýaly mümkinçiliklerden mahrum bolýanlygy aýdylýar.
Azerbaycanly ady belli futbolçy Avreli jurnalist öldürmek bilen bagly hadisa gatnaşykda günälenip 4 ýyl türme tutsaglygyna höküm edildi. Bakuwyň etrap sudy 31-nji maýda çykaran kararynda Javet Huseynowy Rasim Aliyewe garşy planlaşdyrylan hüjüm barada häkimetleri habarly etmezlikde günäli tapdy. Sud Kabala futbol komandasynda oýnayan we Azerbayjany wekilçilik edýän Huseynowy tutsaglyga höküm etdi. Huseynow aýplamalary ret edýär. 30 ýaşly jurnalist Rasim Aliyew urulup ýenjilen gününiň ertesi 2015-nji ýylyň 9-njy awgustynda Bakuwyň keselhanasynda aradan çykdy. Jurnalist özüniň Huseynowyň tarapdarlarynyň hüjümine täze bar bolanlygyny keselhanada bolan wagtynda habar berdi. Olar Aliyewiň Huseynowy tanqidlap ýazan makalasy üçin ondan aralyp aprel aýynda 5 adam Aliyewiň ölümine sebäpkär bolmakda günäli tapyldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepli yer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. 1,12 milyon adam Awganystanyň içinde öz öýlerinden gaçyp ýaşaýar. Ýene 2,16 milyon adam ýurduň daşynda bozgunlukda bolýar. Adam hukuklaryny goraýjy Avreli gurama Amnesty International öz täze hatabynda beren bu sanlaryň soňky 40 ýylyň dowamında Awganystanda her bir maşgalanyň bozgunluk bilen bagly ýagdaý başdan geçirýänligini anladýanlygyny belliýär. Has çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Halkara Günah Geçiş Kuramasy Amnesty International Awganystanyň konflikten gaçyp ýurdun öz üçine bozgunluk çekmäge mejbur bolan adamlaryň sanynyň geçen 3 ýyllykda 2 eseden hem artyp 1,2 milyona ýetendigini aýdýar. Düýbi Londonda ýerleşen hukuk kuramasynyň özüniň soňky hasabatyna bellemegine görä, bu sany ýurdun daşynda bozgunlukda ýaşaýan 2,6 milyon awganlynyň üstüne goşanyňda, onda geçen 40 ýylyň içinde Awganystanyň maşgalalaryň ählisi diýen ýaly öý ýowlaryňdan jyda düşmegiň nähili agyrdygyny tejribe edilipdir diýen netije gelýär. Raportda bozgunlukdaky adamlaryň Awganystanyň öz üçine yaramly gaçwatalga tapman, ýemit we suw ýetmezliginden, saglygy goraýyş çäreleriniň, okuw we iş mümkinçilikleriniň ýoklugundan ejir çekýändigi aýdylýar. Dünýäniň ünsi Awganystanyň sawlanymek diýer. Biziň konflikt derali ýerde taşlanan bu adamlaryň agyr ýagdaýyny unutmagymyz mümkin diýip Halkara Günah Geçiş Kuramasynyň Günörtä Aziýa boýunça direktori Çampa Patalaýdýar. Geçen bir näçe ýyllykda Aýratyn halkara güýçleri 2014-nji ýylda ýurdy terk edilbäri Awganystanyň howpsuzlyk ýagdaýynyň gittikçe durnuklaşmagyna şaýat bolundy. Halkara güýçleri çekilen soň jeňçi Taliban güýçlerine karşı göreşmek işi Awganystanyň howpsuzlyk güýçleriniň özüne tapşyryldy. Gadaply hereketler arasynda gabawa düşen parahat ýylatyň aglabasy gaçyp ýurdun öz üçine öý owlaryny ýetiren adamlar üçin göz öňünde tutulan lagerlerde ýerleşdiler. Amnesty International Kuramasynyň Günörtä Aziýa boýunça baýlykçysy Olaf Blomqvist 2016-njy ýyl barada aýdanynda gurrungy edilýän günne müň adam diýer. 2016-njy ýylyň bir özünde ýylyň deslapky bir näçe aýyna 100 000den agdak adam bolmaly. Muny gün başına hasaplanyňda onu biz günne tahminan 1000 adamyň gurrungy edýäris diýip Blomqvist aýdýar. Hasabat Herat, Kabul we Mazar Şerifdäki lagerlerde we owalarda bozgunlukda ýaşaýan 100den agdak adam bilen geçirilen interwiwlaryň esasynda taýýarlanypdyr. Onda üstümizdäki ýylyň başyndan bäri bozgunlaryň sanynyň köpelendigi sebäpli lagerlerde ýagdaýyň has yaramallaşandygy aýdylýar. Doğrudan bular bir aýylgan ýagdaý sebäpli öýüni taşlap kaçmaga mejbur bolup, ýene şolar ýaly aýylgan ýagdaýa düşen adamlar bu ýerde olaryň özüni ýa olaryň adam hukuklaryny goraýan ýa olary zerur kömekler bilen üptün edýän adam ýok diýip Blomqvist aýdýar. Halkara Günah Geçiş Kuramasynyň hasabatyna ýa-ni iş başyna geçen Awgan hökümetiniň ýurdun öz içinde bozgunluk çekýän adamlaryň ýagdaýyny gawlandyrmak üçin täze siýasat gizmek barada beren wagdalaryna karamazdan bu adamlaryň ýagdaýynyň yaramallaşandygy bellenýär. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz.
Aşgabatyň Gaja etrapçysynda häzirki wagtda onlarça ýaşaýyş jaý ýumrulýar. Soňky ýyllaryň dowamında paýtagtyň özünde we töwerek daşynda müňlerçe ýaşaýyş jaý we ýaşaýjylara degişli beýleki binalaryň ençemeti ýykylypdy. Şäher resmiýetleriniň bu urdan alyp barýan işleriniň nowatdaky tapgyry barada Kardeşim Mirdan Saryýewiň Aşgabatdaky habarçymy Soltan Atçylowanyň maglumatlarynyň esasynda taýýarlan reportajyny dinläli. Aşgabatyň günorta bölегindäki ýylat arasynda Gaza diýilip atlandyrylýan ýylatly etrawynda ýaşaýyş jaýlaryny ýykmak kampaniýasy dowam edýär. Bu günler gurrungy edýän territoriýanyň Silinaya da Kuchayev köçeleriniň urunda ýerleşen onlarça jaý ýykylýar. Bir tarapdan tamlaryň bir bölegini ýaşaýjylaryň özleri, soňra guruluş material höküminde sataryn diýen umyt bilen sökseler, beýlik tarapdan hökümetiň agyr tehnikasy bu etrawy bir ýan ucundan ýumurýar. Gazada ýykylmaly edilen jaýlaryň diwarlarynda tamlaryň tatlygy çykarlandygy baradaky bildirisleri hem görse bolýar. Ýaşaýjylar uzak ýyllaryň dowamında galdyran tamlaryny bazar narhyndan telmetse ardan bahadan guruluş materialy höküminde satýarlar. Mysal üçin mundan bir ýyl öň hem 10.000 Amerikan dollaryna bahalanan jaýlar häzir 1,5 miň dollardan satylýar. Ýatladyp geçsek 2000 töwere hojalygy bolan Gaza raýony geçen ýylyň güýzünde ýykylyp başlanypdy. Dokumentleri resmi talaba laýyk gelýän öýleri ýykylan Gazalylara paýtagtyň Paraxtedi mikroraýonundan jaý berilýär. Yerli ýylatyň aýtmagyna görä, özüne berilýän jaýlar maşgaly agdalarynyň sanyny ýa-da soňky galdyrylan goşmaçy otoglaryň meýdanyna görä däldi. Eýse ozalky tamlarynyň dokumentdaky meýdanyna görä berilýär. Häzire çelini täze jaý bilen üpçün edilmedik ýaşaýjylary bolsa, harabaçylykda alınıp barylan guruluşyň edil alkymynda ýaşamagy mejbur bolýarlar. Jaýlarymyzyň ýakynda ýykyljakdygyny, özüne başga ýerden öý beriljakdygyny aýtdylar. Emma entek ýetişenok diýip täze ýaşara ýer bermeýärler. Biz hem bu tozanyň tehnikanyň dendelesiniň aşagynda ýaşap otyrys diýip 40 ýaşlaryndaky Gazanyň ýaşaýjysy Bägül gurrun berýär. Bägül ýol ýodalaryň petiklenendigi sebäpli raýondan çykmakda hem kynçylyk çekýändiklerini, uly köçä çykmak üçin batgalyklardan, gum depelerinden asmaly bolýandyklaryny gurrun berýär. Gepin gerdisine görä aýtsak, soňky aýlaryň dowamında Gaza raýony bilen bir hatarda Aşgabatyň ýene-de ençeme ýaşaýyş massivlary dowlulugyna ýer bilen deňedildi. 13.000 mellek ýeri bolan çoğunly daçylary, 4.000 mellek ýeri bolan şor daçylary, häzir olardan nam-nişan galmady. Gazanyň ýaşaýjylaryndan tapawutlykda ol ýeriniň ýylatyna ne kompensasiýa berildi, ne de ýykylan jaýynyň özüne alternativ ýaşaýyş ýeri berildi. Paýtagtdaky jaýlary ýykmak kampaniýasy resmi taýdan Aşgabady awadanlaşdyrmak sygara astynda alınıp barylýar. Bu işler 2017-nji ýylda Aşgabadda geçsek Aziýa oýunlaryna görülen taýýarlyklaryň çäginde alınıp barylýar. Kardeşim Mirdan Saryýewiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Aşgabadda ýaşaýyş jaýlaryň ýumrulmagy bilen bagly ýürüýte video maglumatymyz hem taýýarlandy. Ony görmek üçin azadhabar.com web saýtymyzda we sosial mediadaky sahypalarymyzda siýahat ediň. Bir ýyl mundan öň Aşgabadda ýumrulan 15.000 çemesi jaýyň öň duran ýerleri heniden boşlugyna galýar. Häkimetler tarapyndan öýleri ýumrulan hojalyklaryň ençemesi bolsa jaýsyz galyp özüçe gün görýärler. Azatlyk radiosu şeýle maşgalalaryň şu günki ýagdaýy bilen gyzyklanyp Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen gürrüňdeş boldy. Kardeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurada Aşgabatyň şor we çoğunly sebitlerinde müňlerçe jaýyň ýykylanyna bir ýyl boldy. Aradan epesli wagt geçdi. Häzirki wagt şol ýykylan jaýlaryň deregine näme guruldy? Şorluda we şorda jaýlar ýykmak mundan 3 ýyl ol başlandy. Ýöne gaýdysyňyz ýaly inhonk jaýlar mundan 1 ýyl ol ýykyldy. Şondan bäri şo ýerlerde hiç ýerli guruluş işleri alınıp barlanok ýa-da awadanlaşdyryş işleri alınıp barlanok bir edilen iş. Ýykylan jaýlardan galan guruluş güýlerini aýyrdylar, ýerleri uly tehnikany alyp düzlediler. Bolan wessalam. Hiç ýerli hiç bas edilen ok. Amanmurada çoğunlygynyň ýa-da şoruň misalyny görüň berseňiz, şu häzirki wagt şol ýerde näme gödeýilýär? Ýagny jaýlaryň ýykylan ýerini bir suratlandyryp berýärsiňiz. Soğullu'daki dağçalıklar bular Aşgabat, Taşoğul,
asfalt yolunun Demirgazık hem de Gunorta tarafında yerleşýärdi. Iň agrymly bölegi yolun Demirgazygynda yerleşýärdi. Ine şo yerlerim zaýlar ýykylandan soňra öňde daýdyşmýär düzlenni o yerlerde Hasanım bolsa bir wagt ýaşaýyşyň bolallygyny aňlaýan ýeketek alamatlar olum daşa eýleriniň höwes bilen eken baglarynyň bir näçesi häzirem şo ýerde otur ýöne aradan geçen eski wagtyň dowamyny ezizräkleri uğrady. Bir näme berdaşlar aşlar eklenne ýençemeli bolup sanaşlaryň bolan Käril otur häzir gur tokoýlugym bolmasa selçen tokoýlugy ýa-da salyp Amanrada şol ýerde jaý ýykylan adamlaryň ykwaly nähil boldy? Ýagny bir ýerde iki maşgalanyň misalynda gurrun berýärsiňiz. Şo ýerde daşy zaýlaryň sarallaryň ählisiniň de elinde resmi dokument bardy. Şol daşy ýerleriniň şol adamlara değişiklik hakynda hasanna daşylary ýykylanlaryny ol adamlara goloy wagtda başga bir ýerden daşy ýeriniň berilýekdigini söz berdiler. Ýöne şo söz şo wagdalygyna garly. Ondan daşylarının iki ýekesi häzirem Aşgabat şäheriniň değişli etraflaryna gatnap bu adamyzda wepa ýok diýip barýarlar. Ýöne garaşyň bahym çölertip ýene de wada berýärler. Belli bir bölege şu ýagdaý başdan geçirýär. Galanlarym Aşgabatyň ýetegindäki haftaky Garagumyň ýakyndaky Gunortasyndäki oğullar var. Mehmet Yar diye, yine gayrı diye, Çekiş diye, şunyalar oğullara göçüp şotaydaki tanıştırışlarının zayilerine yavşırıp salamdar zayiler salınırlar. Yine şeydikte yaşap böyle 3. yıl böyle olsa özünün gelen vilayetine Aydalı, Daşoğuz, Levap vilayetine dolanırlar hem de özünün ırklarını şu yerlerden özleyerler. Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada pikir paýlaşmaga çagyrýarys. Biz bilen telefon arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleýär Azatlyk radiosy, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. 31-nji may temmäke garşy halkara güni Türkmenistan çilimkeşlige garşy döwlet derejesinde berkçäre görýän ýurt çilim söwdasy döwletiň gözegçiliginde saklanýar. Ýurdun köp ýerlerinde çilim çekmek gadagan edilýär. Uly jerimeler salynýar. Çilimi oda bermek boýunça resmi çäreler geçirilýär. Şeýle-de Türkmen hökümeti 2025-nji ýyla çenli ýurdy çilimden doly azat etmegi wada berýär. Şol bir wagtda käbir maglumatlara görä resmi çäreleriň puhtalanmagy çilim gaçakçylygyna we korrupsiýa ýol açar. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň berjek maglumatlaryny dinläli. Türkmenistanyň çilimkeşligi, çilim söwdasyna garşy görülen çäreler bilen baglykda ýurtda çilim korrupsiýasynyň hem barha güýçlenýänini gaýdylýar. Türkmenistanyň alternativ habarlar berýän gorama bilen söhbetde şolan gadag raýaty Erik Supuşowyň sözlerine görä, ýük maşinalarynyň sürüjileri öz ýüklerini menziline ýetirmek üçin Türkmenistanyň barlygy nokatlaryna duran işgärleri çilim bilen para berýärler. Вот нам давали долларами, да, вот туда. $700-800 в один конец. Bize ýol üçin $700-800 berýärler. Biz şol pulun $200 çilim alýarys diýip olaýdýar. Supuşowyň sözlerine görä, Türkmenistanyň ýanyk suýlayan stansiýalarynda hem çilim gowy para peşkeşiň roluny oýnaýar. Если даже на заправку подъезжаем, да, вот заправиться, да, вот. Больше 50 литров сигаретки не дают. И приходится опять же на сигарету менять. Eger ýanyk suýmak üçin ýanyk stansiýasyna barsak, bize 50 litrden artyk bermeýärler. Ondan ýene çilim bermeli bolýar.
çilim bersen toğunu diýsen hem berýärler diýip supuş faýdýar. Onun tasdiklamagyna görä Türkmenistany ýükeltýän maşinlaryň sürüjileriniň ählisi ýanlaryna çilim alýarlar we ol ýerde şonsuz menziline ýetmek mümkin näl. И все берут сигареты. Не только я один. Все водители, кто туда заезжает. Потому что без этого никак. Yerli çeşmeleriň şol sanyny Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýyň berýän maglumatyna görä Türkmenistanda çilimiň bahasy soňky ýyllar her ýylyň aprelini sagdyllyk aýyny 20% jemesi gymmatladyryp, soňu bilen köplenç şol gymmatladylan narhyna galýar. Inni temmäki önümlerini getirmegiň we satmagyň bar ygtyýary ýurdun Söwda we Daşary Aragatnaşyklar Ministrliginiň ygtyýaryna berilen soň ilata satylýan çilimiň hiliniň peselip bahasynyň bolsa has gymmatlamagyndan, şeýle-de çilim korrupsiýasynyň has şuňlaşmagyndan alada belirlenýär. Kerdeşim Ýoşan Anna Urwanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistandaky çilim çäklendirmeleri daşary ýurtlardan barýanlara öz täsirini ýetirýär. Türkeli ulug sürüjüsi Murat Türkmenistanda çilim çekmekde we çilimi tadyny almakda dürli kynçylyklara duçar bolanlygyny Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Gelin bu söhbetdeşligi Kerdeşim Sehradan dinläli. Türkmenistanda çilim adagynyçylygy bilen baglanyşykly nähil ýagdaýlara duçar boldyňyz? Benim başıma gelmişti. Türkmen başında Avaza'da gece saat tam 22:30. Markete gidiyorum, giderken... Men Türkmen başındaky Avaza'da gece saat 20:30 ýagny 11-iň ýaryna adyň önümlerini satýan dükana çilim çekip gidip barýardym. Dükana girmeden ol çilimi söndürdüm welin şol mahal goloýumdan bir ses "Bärik gel bärik" diýdi. Öwrülip seretsem polis ekeni. "Näme boldy, näme etdim?" diýsem "Çilim çekdiň. Düzgünü bozdun. Hanýör polis merkezine giderildi. Oň ýyna düşüp polis merkezine gidip barýakam, öz konsullugyňyza we Türkiýedäki maşgalama telefon edip ýagdaýy habar berdim. Ýöne şol wagt telefonumyň pulu gutordy. Soň polis merkezine baramyzda maňa Türk konsullugyndan bir dene anjaň etdi. Polisler haýdap bir topor kagaza bir giden zady ýazmaga başladylar. Menem näme boldy? Gata alжyradyňyzla, näme adam öldürdümmi diýip soradym. Polisler "Sen çilim çekdiň." Şoň üçin diýip jogap berdiler. Menem "Hawa, men çilim çekdim we çekken idim. Türk konsullugynyň jaň eden zenana çilim çekenim üçin meni giýje 11-iň ýaryna polis merkezine getirip dykdylar" diýdim. Polisden biri "Çilim çekkäkä köşeden bir topar adamlar geçip barýardy" diýdi. Menem polise "Bu ýer çölüň ortasy we bu ýerde ıns-çyns ýok we ilatam ýok. O nähil köşeden adamlar geçip barýardy" diýip soradym. Aýdylyşyna görä Türkmenistanda köşede çilim çekmek gadagan ekeni. Arabanın içinde hareket halindeki değil ama durduğun yerde. Murat, Türkmenistanda size diňe daşarda we adamlaryň arasynda hemde gözüniň öňünde çilim çekmek gadagyny diýdilermi? Ýagny ýurtdaky çilim gadagynyçylygyny size nähil düşünürdiler we sizi polisiýa merkezinden nädip goýberdiler? Toplum içerisinde içilmesi yasak, hatta dışarıda da yasak, hatta polis para... Polis bize Türkmenistan'daki çilim gadagançılığını şeýle düşünürdü. Çilimi daşarda adamlaryň arasynda çekmek gadagan, köşede ýörap barýakam çilim çekmek gadagan, polis merkezine düşünürçler ýazylýaka we beýleki resmi namalar taýýarlanýaka, men olardan daşaryk çykmaga ruhsat soradym. Şonda polisden ýeri näme üçin diýdi. Menem daş çykyp çilim çekjekdim diýsem, ol "Bärik näme sebäpden getirilen ýadyňdan çykardyňmy?" diýdi. Polisler şeýdip maňa köşeşmegim üçin çilim çekjek bolsam çekdirmediler. Soň ýanky polis biziň kanunlarymyza görä hereket etmäge mejburdyňmy aýtdy. Menem ol polise "Men şu wagt çölüň ortasynda we gurulşyk edilýän ýerde, ýagny ilatam ýok. Garwanar ýaly oduk-buduk almak üçin dükana gitdim we çilimi gapysyna barmankam söndürdüm. Maňa ýagdaý gödöklük bilen däl, adam kärçilikli ýagdaýda düşünýän bolsalar, menem sarpy goýup çilim çekmezdim. Ýöne adam kärçiliksiz ýagdaýda maňa çemeleşmäge dowam etseňiz, menem çilim çekmäge dowam ederim. Sizem meni on soň ýöne ýydarlap ýörüň" diýdim. Soň oň bilen otogdan çykdyk we başga bir polis maňa "Ýene çilim çekjekmi?" diýdi. Menem "Hawa çekjek. Anha şu polis merkeziniň botagatyndan daşaryk ätlen wadyma çilimi otlajak" diýdim. Soň Türk konsullugynyň jaň eden zenan maňa muň bilen baglanşykly aňyryk ise 70 manat jerime berip goýberler diýdi. Men bolsa çilim çekmeň jerimesini Türkmenistana şol wagt eçenini deport diýdim. Soň polis meni goýberdi. Elbetde düşündürüş bilen bir topar kagaza bir zatlar ýazdylar. Ýöne olary resmileşdirmediler. Anha şeý dip sypdym çilim çekenim üçin äkidilen Türkmen polis merkezinden. Başka bir odaya çağırdı beni. Gittik. Dedi "Sen dedi bizim prezident." Türkiýeli ulug sürüjüsi Murat bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Soltan Açylowanyň interneti ençeme wagt bäri işlemeýär. Habarçylarymyz ozalym internet, telefon aragatnaşygynyň ketilmegi bilen bagly ençeme ýagdaýy başdan geçiripdi. Adatça şeýle ýagdaýlaryň döremegi tekniki sebäpler bilen düşündirilipdi. Emma habarçymyz Soltan Açylow şu gedek Türkmen Telekomyň resmi edaratynyň özüne "Dinç bolaýyň, size internet ýok" diýip jogap berenligini görüň berdi. Ýagdaýyň çekmejiklerini kardeşim Sehranyň Soltan Açylow bilen geçiren söhbetdeşliginden dinläli. Soltan aýda ençeme günden bäri öňüňizdäki internetiňiň işlemeýändigini habar berdiňiz. Internetiňiz haçandan bäri işlänok we näme sebäp bilen işlänok? Sehra, hawa meniň şu internetim eýem maý aýynyň 3-inden bäri işlänok, bir aý bolup barýar. Ýöne şunyň işlemeýäniň sebäbi barada maňa anyk maglumat berilenok. Elbette bu meniň işim bilen baglyp öçürildi diýip men hasap etdim. Soltan aýda tekniki taýdan barlatma üçin şu internetiňiň degişli edarasyna, ýagny resmi edara ýüz tutduňuzmy? Sehra, şu ýüz tutmak işi, şu internet öçen güni ýa-ni maýyň 3-ine men internetim öçdi. Şoň desine ýüz tutdum. Şoňam şeýle jogap aldym, master barlar diýdiler. Ýöne oňam master gelmedi, ertesi master gelmedi. Emma şu 3 günde de gelinmedi. Ondan soň men täzeden ýene saň etdim. Maňa 92-11-43 ýa-ni telekomyň operatoryna saň etmege maslahat berdiler. Olara saň etdim. Olaram 90-59-07 saň etdiler. Ondan soň ýa-ni masteryň telefony 53-59-53 saň etdiler. Bir üstüne atıp şeydi, maňa belli jogap berilmedi bir näçe ýyllar. Ondan soň ýa-ni masteryň özü 4 ýaşyn geçenden saň etdi-de, "Siziň diýdi, telefon liniýaňyzda kemçilik bar, parüzdene bar diýdi. Bir ýerde gazylypdyrmy, ýol gazylanda telefon liniýasyna reper etipmi, şonuň ýalyk manyda maňa bir diýdi, siziň internetiňizi bejermek üçin GTS daýafka berdik diýär, ýa-ni Askaba telefon liniýasyna şonda kemçilik bar, şolar düzeltmeli diýär. Şeýdip daýatyp aýtdy, ondan soň GTS'den ýene öýe master gelýär, hem diýär siziň telefonuňyz işlänok diýdiler diýär. Onu men aýtdym, telefonum işläp dur meniň, eger liniýada bir kemçilik bar bolsa, onda telefon nämelik işleýär? Men internetim işlänok diýip aýtdym. İnternet işlänok diýdim. O internet bile değiştirdi de ýa-ni telefonu barlymana gelen master çykyp gitdi. Indi şu liniýada kemçilik bar bolsa, elbetde bir günde ýa bir hepde oňurulsak wagt diýip men şunu 3 hepde gowrak garasyp täzeden şu telekoma 90-59-07 saň edip, haçan soň düzeljek diýip arada soradım. Ondan soň saň edenimde men diýdi başlyk bilen gepleşip diýdi, şonu anyklap bereýin diýdi. Ondan soň anykladym diýip jogap berdi. Siziň şol internet liniýaňyz ýitipdir. Ýok şol. Dinç bolaýyň, size internet ýok diýip şeýle maňa en soňky jogap berdiler. Şonun näme men internetde otyrýar. Soltan aýda internet liniýanyň kesilmegi bilen baglanşykly ýagdaý diňe siziň ýaşaýan jaýyňyzda, siziň öýüňizde şeýlemi ýa-da goňşularyňyzda hem şeýle ýagdaý ýüz beripdirmi? Sehran, bilen daima diýdim, meniň ýakyn goňşularymda dogry internetten peýdalanýanym ýok. Sebebi internet gaty gymmat, el ýeterli, şonuň üçin bir gaty işleýän adam bolmasa, ýa-da zerurly bolmasa, bir internetten peýdalanyp oturan adamym ýok. Meniň internetim öçdi diýen adamy men gabat gelemok. Soltan aýda aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun, Sehra, tamam islam. Habarçymyz Soltan Açylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.